Salam mehriban tomoşaçylar, ýaýlymda dehin-dehinden ziyada. Siz bilýänsiňiz, biziň gepleşigimiziň her gerek sanyna 2 sany dehin gatnaşýar. Biziň gepleşigimiziň şuňky mihmanlary kimlerkä? Elbetde siz üçin gyzyklydyr. Biziň bugünkü mihmanlarymyz. Olaryň biri türkmen gözelleriniň saçynyň taryny watyp etse, beýleksi türkmen gözellerine bolan söýgüsini gussa, hasraty, siňdirilen aýdymlary bilen watyp edýär. Olaryň kisem zehinli, mahmulu wadlaýdymçylar, olaryň kisem häzirki wagtda owad radio ýaýlymyna dinleýijileriň iň islegli aýdymçylary. Olar Eldar Ahmedow, Mekan Şalmedow. Hoş gördük sizi gepleşigimizden. Sağ olun. Biz gepleşigimizden şu gerekli sanyna siz bilen sunugat dörejilik hakynda söhbetdeş bolmagy makul bolduk, çünki Türkmen owady tele ýaýlymyna, owad radio ýaýlymyna siziň şekilli aýdymlaryňyz we täze döredýän aýdymlaryňyz tomoşaçylarda has uly isleg döredýär. Biz şu üstünlüğüňiz bilen sizi gutlaýar. 2018-nji ýyly Edid arkadaşymyz Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi ýyly diýip atlandyrdy. Ynha şu ýylla biziň medeni mirasymyzy, milli baýlyklarymyzy, milli gymmatlyklarymy watyp edýän eserler döreýär, dörejilikde sunugatda. Elbetde sizem şunun ýaly wakalar diýseň joşdurýandyr, ilhamlandyrýandyr. Şular hakda başlaýaly söhbetimizi. Türkmençilikde uly başlar, kiçi işler diýilýär. Ilki Mekan siz başlaýyň. Yo, men no Eldar'a geçireyim, ondan men başlayayım. Eldar, sizden. Mehriban arkadaşımız Türkmenin milliliğine diýsen uly üns berýär. Biziň ýurdumyzy dünýä tanatdy da. Türkmenin milli sunwatyny, medeniýetini bütün dünýä tanatdy. Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi diýip atlandyrdy. Arkadaşymyzyň tagallasy bilen men has bu ýsanlaryň makalaryny berem. Kuş tepdi. UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň sanawyna goşuldy. Elbetde bu ähli sadanlary, aýdymçylary diýsen begenlerdi. Sebäbi kuş tepdi Türkmenin milli aýdymy, iň bir gadym aýdymlarynyň biri. Sözüň agyny Eldar, sebäbi kuş tepdi diýilen zat Türkmenin ganyna wada, oňa hemme kişi bilet, hemme Türkmen onu näle tans edilýänini, näle aýdylýanyny, şu wagt aýdymçy däl, şeýle adamlaryň oň bentlerini, feterlerini hemme Türkmen halkymyzyň hemmesi ýaly ýatdan bilýär. Gazal çek diýsen şu wagt islenip Türkmen gazal çekip biljek de bir bendi bolsun, iki bendi bolsun. Ine toýlarda da kuş tepdiň jol sady başlandan hemme kişi kuş tepmäne çykýar da. Sebäbi o biziň ganymyzda bar. Ilki bir Türkmeniň aýdymsynyň diýende kuş tepdi gözeňe gelýär da. Kuş tepdiň dünýäde meşhur bolma arkadaşymyň tagallasy bilen amalaşdy. Arkadaşymyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, Türkmen sunwaty hakynda edýän aladalar üçin. Hawa arkadaşymyz saz hakda sunwat hakda diýsen ul aladalar edýär. Milli mirasymyzy bize dikeldip berdi. Ine meňem aýdymlarymyň içinde iň bir meşhurluk getiren aýdymlarymyň biri kuş tepdi aýdymy. Men şo kuş tepdi aýdymy ýerine ýetiremde şeýle kän dinleýijilerimden sag bolsun eşitdim. Diýsen begenýän şol şekilli aýdymyň şeýle meşhurluk gazananyny, ol aýdym halipamyz Nur Muhammed Meredowyň aýdymy, belki şoň üçin şol aýdym dinleýijilerimiz has gyzgyn garşylandy. Şun milli dugtarmyzy, gyjagymyzy täzeden Türkmen sunwatyna gaýdyp beren üçin arkadaşymyň jany sag başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. Hemişe arkadaşymyzy alkyşlarymyz eýsilenok. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Biz aýdymçylaryny şeýle uly dünýä derejesinde şekilli aýdymlar döretmäge, şeýle ul mümkinçilikler döredip berdi hormatly prezidentimiz. Ine şo bagtyň äle moşary aýdymyzy döredemizde Leyli Ökdirewe bilen bilelikde. Şol aýdym Hazar deňizinden başlap Köýtön dagyň aralygynda ýurdumyzyň iň täsirli owadan ýerlerine düşürildi. Olum elbetde arkadaşymyzyň tagallasy bilen amalaşdy. Şol şekilli aýdym düşemde özüm şeýle bagtly hasap etdim. Sebäbi bize ähli şertler döredip berildi. Dünýäniň iň kämil tehnikalaryny şekilli aýdymma surata düşürildi. Şu günküne biz iň owadan sahnalarda çykyş edýär. Munyň
Şoň üçin ýüregimiz joşup dur Aydymdan sağdan. Onu şu yerde gurrumuzy uzaklaşdyrmaly, dinleýijilerimiň Aydym saň dinläsi gelenler. Her ýene bir Aydym ýerine ýetirip berseňiz, söhbetimiz soň dowam edäýelik. Ulugy olsun. Bolýar. Yolunu beni karıştırma.
karıştırma. Gözlerim intizar, sana yar otlara canım yanırma. Gün gelir düşünürsün, anlarsın benim bu sevgimi. Yıllara sen bana canım yakıp sevgin yalan diyme. Bari bir evine yoluna beni karıştırma. Gözlerim intizar, sana yar otlara canım yanırma. Mehriban tomoşaçylar, ýaýlymda dekin-dekinden ýa-da siz edilýäňi 2 tane dekinin aýdymyny dinlediňiz. Eldar Ahmedow, Mekan Şalmedow siz üçin aýdym aýdyp berdi. Biz söhbetimiz dowam edýär. Şuň aýdymsa dörejlik hakynda söhbet edýär. Şeýle sowal, men sowalym ikiňizde de degişli tergerekleşip jogap berýäňiz. Aýdymyň meşhur bolmagy üçin näme derur? Aýdymyň meşhur bolmagy üçin oňa ilkine bir ýürek bilen ýapyşmanlyk diýende şu aýdymyň sözleri bir sadadan asırlı bolsa, bir Türkmen halkyna ýarayan zat bolsa, agras bolmaly sebäbi bir şol öz agramam gaçyrýan da aýdymyň sözleri gowy bolmasa bir Türkmen ýeňletli hala nokta näçe asırlı bolsaň, agramly bolsaň gowy ýamka diýende. Şoň üçin aýdym-aýdanda bir sözleň manysy bir gurşun uýlanýarlyk bolsa, şoň ömrüm uzak bolýamka diýende sebäbi Halip olamyň aýdym-aýdymlaryny görýärse, şu güne çen şolar ýüregimizden aýryp bilemdik. Sebäbi şonu asyrlylyk amma many da we sözleriniň asyrlygy amma ýerine ýetirilşen her setirine bir üns berip ýerine ýetirilen negaty şo taýda dinleňde bir ullukan jogapkärçilik ýatan bildirýär-de. Men pikirimçe aýdym-aýdanda hemme tarapyna seretmeli diýen. Onuň meni urdatma wat hormatly prezidentimiz aýdymlar şekilde geçirmäni ullukan mümkinçilik berdi. Soňky imkaniyetlaryny bize alyp berdi, döretmek üçin, işlemek üçin hemme mümkinçilikler bar. Şekilde aýdyma geçirende ýanky dinleýiji has gyzyklanyp seredýärkä diýende şoňa. Aýdym şolu meşgulluğa ýetip bilýärkä diýen şekilde aýdym bolany. Diýmek şol şekilde aýdym düşürilse aýdymyň meşgullygyny has artdyryp biler. Has artdyryp bilerkä diýip pikir edýän men öz pikirime. Eldarla alaşýanmy? Owa alaşýan, gaty dogry belläp geçdi. Men özüm ilkinji gezek Türkmen we tili ýaýlym açylanyny 2009-njy ýylda şoň 1-nji ýanwaryny men şekilde aýdym ilkinji gezek tili ýaýlyma gidipdi. Diýmek onu seniň aýdymçy hökmünde halka tanalmagyňda biziň tele ýaýlymyň arkadamyň dürüdip beren Türkmen we tele ýaýlymynyň ullukan paýy barda. Ullukan paýy bar. Türkmen we tele ýaýlymy açylan soň men öz dinleýijilerimi tapdym. Şoň üçin şu Türkmen we tele ýaýlymyny açyp berenligi üçin, owa radio ýaýlymlaryny açyp berenligi üçin hormatly arkadamyny köp sag bolsun aýdýan. Bizim arkadamyda alkyşlar aýdýar, çünki şu gün şu tele ýaýlymlaryň üstü bilen her bir aýdymçy özüniň täze döreden eserini şol gün gyzgynlygy bilen dinleýijisine ýetirip bilýär. Ana şol owa radio ýaýlymynyňky sesler, owa radio ýaýlymyna size gelen islegler netijesinde de biz şu güne Mekan Eldar siz bilen söhbet edip çünki biziň tomoşaçylar sizin aýdym saatlaryňyzy dinlemek istediler. Şoň üçin biz şunu gepleşigimizde çağırdyk. Indi ýa-ni Eldar
ýar ilkinji ýaylyma çykanlygyň hakda, ilkinji meşhur bolan aýdymyň hakda aýtdyňda men şol filmi ýatlatyň gelýär, telefilm, türkmen we tele ýaylymynyň ilkinji gedek ýaylyma çykanyny türkmen we tele ýaylym üçin döredilen aýdymçylaryň düdümünden döredilen telefilm, ol telefilm ustad rejissor Wepa İşanguliýew töwerete düşüripdi. Henem şonu ýalňyşmasam Esgeriň keşfini öredipdim. Hawa ilkinji gedek şu Esgeriň keşfini öğretdim. Aydan aýdymyň? Ol filmde 2 aýdym aýdypdym. Bire sen baharda dostum maňa, sen meňdeşdiň terbäwli. İlk şol aýdym, onuň eýdiňem ýaşlygymda meni intizar eden, gara gözüne özüne zar eden halkymyzyň kalbyna singen aýdymlaryň biri Hoca Anurwanowyň aýdymy. Senden bilen. Senden bilen aýdym. Indi şu ýerde halkyň kalbyna singen aýdym diýeňizde, halipalar diýeňizde bir sowal ýöne çykýar. Adamlaryň ýatdan bilýän aýdymy, türkmen halkynyň kalbyna ýaşaýan aýdymlar bolýar. Şolary täzeden ýerine ýetireňde howsala döreýärmi kalbyňyzda? Şol aýdymyň agramyny gaçyrman aýdyp bilermikä? Elbetde o taýda ol halkymyň ýatdan bilýän meşhur aýdymlaryny onu halipalan aydan aydımını yerine getirmekte onu men özümde gatullo kan jogapkerçilik döreýär. Şo öň kaýdylarynyň ornunu tutup bilermike, halk men diňlermike ýa bärini başarmandyr, oňormandyr diýär ýerlermike diýip o taýda gorkom döreýär, alada da döreýär, jogapkerçiligim döreýär. Şoň üçin men ýagyş ýagan giýjek aýdymda şonu gaty alada etdim. Sebebi olaydım Nur Muhammed Meredov'un yerine yetiren aydymy. Özüm şeýle gowy yerine yetiripdi. Feydim seni Yanlış yalan gecesi Yanlış yalan gecesi Var görümde şan dedi dillerim Yanlış yalan gecesi Yanlış yalan gecesi Var görümde yerim eridi Ol hawatyr döräpdi menne. Birden şol aýdym dinleýijilere yaramasa ay näde aýtdyr bu aýdymy diýleýme gat ahmal aýdymyň başarmandyr diýmekler mümkin diýip men pikirlendiripdi meni. Ýöne şonu da siz şol aýdymy ýazyp getirdiňiz elder, bizem ony filma surata düşürdik we şekil aýdym döretdik. Şu wagt tomoşaçylar aýdasym gelýär, mehman tomoşaçylar aslında film döredilenine, şekil aýdymlar surata düşürilenine aýdymçylara yeňil düşmeýändigini aýdasym gelýär. Şol şekil aýdymy surata düşüremizde dekabr aýdy. Howada diýten sowukdy. Ýagşam bir emel ýagdyrýar. Silkin torna suwun aşagyna eldar ýagyş ýagan gecetden aýdyma şekile düşüpdi. Sunatda boljak boldyň öz ýerine ýetirmeli şertleri wada edilmeli. Islenlik sady ýyp bilen ok, içip bilen ok. Näme üçin? Ay toyuň ýany näme şu buğz ýaly suw içden sesin garlar da. Onuň halkyň anamny ödemeseň kyn boljak da ol. Ya süýjü zatlar ýysen hem sesine bir aýdym ýerine ýetirjek wagtyň azam bir agyrak aýdymlar çak boldan gatully kan täsir edýär-de. Ýöne her kim özüne de bagly käbir adamlara Bildiren. bir zat ýaraýar, bir zat ýarany. Ne mysal üçin gijeler ýatman aýdym döredýän wagtymyz bolýar, ýerden gözüň gypgyzyl bolup. Bir aýdym döredýänçäň ençeme uksyz gijeler geçýär. Mysal üçin sazyny işlänmezden soň onuň sesini goýýas. Sesini goýup bolan soň şonu işleýäs. Şo wagtda göwnüňe yaran ýalan bolýar. Ýöne gelip ýatyp diňjiň alyp turup ýene şol aýdym täzeden diňläp görýändi. Ana diňläp bolanyndan soň hemme zat täzeden başlamalygyny ýene düşünýär. Käwa çeýle bolýar. Indi garaşylan netijeni bermeýän aýdymlar hem bolýarmy? Elbetde. Käbir aýdym bolýar, şol aýdym meşhuram bolar öýden akbol halk şon has gowy. Dogry. Has gowy özüni kabul edýär-de şol aýdymy. Mysal üçin şu saçyň bir taryny aýdymda sözüm şoň bir kän eglenmedi, göni sözünem ýazdym. Gönüm şo gijede ýerine de ýetirdim. Awa entägon biz ertir gelip bir diňler, ýa büýür günler gowmy gowdan bilersip. O şey dip goýduk bolyn. Onuň Ilham Hojaýewiň sesini ýazdyk, onuň gatsaga adam giýişdi. Ýam daň atyp barýardy, onuň ýadarlydy.
Ay öýe gaýtdyk, ertir gelip diňler, ondan nir kem boldy. Täzen oýarsydyk, näme gelip diňledik, bon alham diýdi maňa. Mekan şuň hiç ýerine aýyrmaly gatgo bol diýip meni mana açan täzen. Saçın bir tarına, saçın bir tarına, saçın bir tarına bağlanıp kalsam. Saçın bir tarına, saçın bir tarına, saçın bir tarına bağlanıp kalsam. Käwagt şu aýdymyň üstünde 10 gün, 15 gün otursaňam şu diýişiň ýalak bolanak da. Şonda men düşünýän şol sen aýdymyň däl-de. Yani käwagt şoňlarda adam bolýar. Aýdymyňy tapmak kyn zat. Aýdymyň tapaýmak gaty kyn zat ol. Onu ýoluňy tapmak ondanam kynna. Elbetde ondan hem kyn ýoluň tapaýmak şu özüňe, ýüzüňe, gözüňe, sesiňe gelişäjek o ýol goýmaly sen ol gaty kyn zat ol. Misal üçin men ilki Akmuhammed Saparowyň aýdymlaryndan başladym. Bağışlaýarym diýip bir aýdymyny aýdypdym. Teleýalymyzda görkezilipdi. Indi şu ýerde Halipa Türkmenistan halk artisti Akmuhammed Saparowyň aýdymlaryny ýerine ýetirýänliňizi aýtdyňyz da Eldar. Bir döreden telefilmimizde Türkmen Owad teleýalymynda şol Akmuhammed Halipaň bir aýdymyny ýerine ýetiripdiňiz, biz hem onu şekile geçirdik. Şu ýerde şol aýdymy tomoşaçylara ýetirýäli. Malya. Gelmedim, gelmedim, gülledim, gülledim. Bir şemen gül verdim, gülüm almadım. Gülmedim, gülmedim, nem onu bilmedim. Gönlümü denedim mi şonu bilmedim. Gelsene canım, teredey bana. Yerimin karın, aydayım sana. Divanlı ballaya, teredey bana. Aklım yitirdim, sevgiden ya. Söhbetimiz dowam edýär. Ýa filmden bir aýdym berdik. Bagta barýan ýollarda filmden. Ýaňa maýtyk 2009-njy ýylda biziň teleýalymyz açylan güni rejissör we Paýşan Ulyfowyň döreden telefilminde de keşip döretdiňiz Eldar. Näme diýesim gelýär? Şunça filmde keşip döretdiňiz. Şolaň içinde size iň ýakyn keşip haýsy filmde boldy? Şolaň içinde maňa iň ýakyn keşip Çeppäniň toýy filmi. Şol filmde Atbakaryň keşbinde öğretdim. Ine şo maňa has ul täsir aldyran. Onda da Eldar şu Yürekdeş filmini döredemizde näme üçindir siz yaramaz adamın keşfini, bir hili irvetlikler edýän adamın keşfini özüňe ananylmagyny isledin. Näme üçin? Gowy bolmak, gowy bolup düşmek ansat ýöne. Erwet bolup özüňi ýigrendirip düşmek bol kynrak. Men şol filmiň üstünden özümiň okuyum barlak gördüm. Aktörlük okuýuňy. Awa. Ondan şondan soň tomoşaçylarym, dinleýijilerim muştaklarym men maňa bolan ýigrenç dörer diýip hawatyr etmediňmi? Söhbetiň aýagyny ýakdylar Eldar, söhbetiň aýagyny ýakdylar diýip çağajyklar, şol filmi görende ağlapdyrlar. Dogry, ýani durmuşda men beýle däligimi özüm bilýän. Ýene de şonuň ýaly yaramaz keşip berilse filmde döredörsiňmi keşip? Awa. Inni filmler hakkında söhbet edýär. Mekan, size film surete düşürilse nähili keşip berilmegini islerdiňiz? Yo maňa filmde keşip beren manzara şol rejissörüň özü näme keşip rejissör diýilen adam bilýär-de sen daşyňdan seredip näme oňarursyň näme oňar. Näme keşip berseler maňa janym tenimden ýapşardım filmler bolsun, oýun bolsun. Ýöne şo özümiň bir isläp düşesim gelýän keşpe şol turgun bol sport boýunça turgun bol düşmäni has ýüregime höwesem ma da şoňa görüşmeli bolýan agyrdaşlar götermeli bolýan herkiler. Tomoşaçylar sizi inniki filmlerde turgunun keşfine görerler. Mehriban tomoşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Inni şu ýerde şeýle sowal size çäksiz lezzet berýär näme? Nämeden çäksiz lezzet alýaňyz? Çäksiz lezzet mene şu öz gol oýlanma, tanışlanma, bilişlenme, tanış dälen bolsa şol bir
insan kalbinin şahatlananna insanın kalbi şahatlanır. Men onu sowgat berip şahatlanyrayın. Ya söz bilen şahatlanyrayın. Ene ölme bir adam begendirmekten, bir adamın başını göğe getirmekten şäksiz lezzet alýan. Şeýle lezzetler durmuşyňyzda köp bolsun mekan. Sağ ol. Hemişe insanlary begendirip durun, ýaşlyklar edin. Sağ ol. Ýaşy niýet ýarym döwlet diýe, onsoňam eden ýaşlygyň hemişe durmuşyň kalyny şeýle öýüňe gaýdyk. Öýüňe gaýdyk gelýär. Eldar, siz şäksiz lezzet alýaňyz nämeden? Mekan atı doğru bellek geçti. Men mekanın diýenlerine de goşulýan ýöne. Men özüm çäksiz lezzet alýan adam. Sahnada bolanmakda men çäksiz lezzet alýan. Aýdym-aýdamda. Aýdym-aýdamda da lezzet alýan. Ýöne esasan şu filmlerde keşipleredimde filme düşmäň gowur ýani. Diýmek size aktyorçuluk ukyýyňyzy açmak has uly lezzet berýärdi. Şu men kiçilikden arzuwum. Ona siz şolar duňda ýetipsiňiz emi Eldar? Sebäbi şuň küneçeli bir näçe filmlerde siz keşipler etdiňiz. Şolaryň içinde de iň täsirlileriň biri Türkmenistan atganan artisti Züleyha Kakay bilen bilelikde jübit bolup oynadyňyz. Dör sancak oglanjyň kakasy tomoşaçylar köplenç gyzyklanýarlar. Eldar şo filmde suratkeşin keşfini öğretti, surat çekmäge ökdümkä Eldardy. Doğrusy men surat çekmäne eken ökde däl. Ýöne eger surat keşdigime tomoşaçylar inanan bolsa men onu begenýän. Dünyadakly duýgularyň beýgi garmak balikimdi duşurdy. Bu dünyamyň ömrümiň diňetin bedegi eýle dünyadakly duýgularyň beýgi garmak balikimdi duşurdy. Şu filmlerde, ençeme filmlerde bir näçe aýdymçylar, aktyorlar bilen işleşdiňiz. Aýdymçylar bilen suratda düşeňizde size haýsy bilen işleşmek aňsat düşdi aýdymçylaryň içinde? Aktyorçuluk ukyby babatda. Aktyorçuluk ukyby babatda elbette Züleyha Kakaýewa. Onuň aktyorçuluk ukybyny hiç ili sözüm ýok. Ol tuğulime diýsen öz keşbini gaty yerlikli gowy ýerine ýetirýär. Biz şoň bilen şu filmimize düşemizde işlemek gaty aňsat düşdi. Özüňiz bilýänsiňiz, aktyorlar oýnap bilmese täzeden diýilýär. Hawa. Züleyha bilen birinji, ikinji gerekde şol sahnamyza diýinip gidiberdik. Hançygin gunnow wag bolmalaşdaýda. Aglaýamy? Ýok aglanok. Men galyň eşiklem saldyňmy? Nire? Çöle. Nämçin? Surat çekmeni. Täsin sorak berýäňi. Surat. Sen başga pikiriň barmy Guwanç? Maňa 4 çaga bilen aňsat däle ýekejedimi? 3 günjük surat çekgeleýin çölle howan gowy wagty. Gitmeýde Guwanç. Gideýin. Maňa 4'üsi bilen gaty gyna ýekejedimi Guwanç? Gideýin. Gitme. Gitjek. Onna menem gitjek. Nire? Atam öýme. Şu 4'üsi bilen mi? Gideýin.
Mehriban tomoşaçylar ýaýlymda dekinden diýady. Biz sowalymyzy dowam edýär. Eldar Mekan siz jogap berýäňiz. Aýdymçy üçin sadandan täsiri. Aýdymçy üçin sadandan täsiri ol uçup barýan guşuň bir ganaty ýaly sadanny diýilende. Şo sad näçe şirin çalynlygyça sad näçe owadan tüýjü dörüjüçi seni muňa edil şoňa jogap beresiň elýärdi. Mene şeýlem ka diýip düşünýän. Qanat olmadı kuşa uçup bilenek sağdan ne olmadı başın alacak kalasy yok da mene şeýle düşünýär. Aýdymçy üçün sadanna Eldar, sen üçün sadanna kim? Men üçün sadanna hem çep elim hem sağ elim sadanna şu aýdymyň sadany gowy işläp bilmese sen näçe gowy ýerine ýetirende de şol aýdym şol çykmaýar. Eger aýdym sen pesrek aýdyp sadandan güýçli o ýazyp berse sazyny şonda da şol aýdym öz dinleýijilerini Saz şonu götürýär da aýdymyň ýetmedini ýetirär ýa-da saz gowy şol bolan. aýdym başlanyny saz eýem gulaňa ýakyp başlaýar bolyn ýa-ki sesini gataldyp dinläp başlar. İlkinji perdelerden sen dinleýijini özüňe çekmeli. O ilkinji perdelerden. Sesin nähil owadan bolsun, sazyň owadan bolmasa bolanok. Peýdasy ýok. Peýdasy. Şuň gün Mekan Şalmedowyň Eldar Ahmedowyň aýdymlaryny döretmekde zähmetini gaýgyrmaýan sadanlar kim? Tomoşaçylarymyza aýdyp berseňiz. Sebäbi aýdymçyny tanıýarlar, köplenç dinleýijiler, tomoşaçylar. Emma şu aýdymyň döremegine zähmet çekýän sadanyny köplenç kölegede galaýarda. Mene öz sadanam var, Anna Urvan Ataev ady. Anna Urvan Ataev şol oglanyň aýdymlarynyň köpsini döretýär. Aýdymlaryň köpsini öz sadanam nygma diýişliýär. Renat Allayar işliýär, Berdim Açanlyf, Atta Gurbanlyýar işliýär. Şol oglanlar bilen işleşýän mene. Özüme has, öz aýdyp biläjek aýdymlarymny men içimde ýaly bolup duýup bilýän sadanlarlar şolaryň kadiýany. Ne şol ussat sadanlar bilen döredýän aýdymlaryň hakykatdan hem Mekan şowly çykýar. Ne ýaňy ýakyna Renat Allayaryň döreden aýdym bar söýgülim. Şol aýdym ören şowly bolupdyr, süýji aýdym bolupdyr, gutlaýan şol aýdym. Köp sağ olun. Yine ussat ezber sadanamyz Atta Gurbanlyýaryň halipamyzyň aýdan dilberim diýilen aýdym täzeni işläp berdi. Onu şu ýerde tomoşaçylara şol aýdymy ýetireliň. Aýdym dinlesinler, soň söhbetimiz dowam edýär. Yarımın selleri şirin Aşkından coşup aydayın aydım Aşkından coşup çalayın sazım Eyken kanam kaçtı dillerim Oh dillerim, oh dillerim Tüncü diyen dişti dillerim Oh dillerim, oh dillerim Sen istesen men barayın yanına Oh yanına Oh dillerim Yaman tekil yaşlı dillerim Oh dillerim Gellerim Kıyıların içinden sayladım seni Yarımı sataştırıp bağlın beni Kalbimden coşup aydayın aydım Aşkından coşup çalayın sazım Eyken kanam kaçtı dillerim Oh dillerim, oh dillerim Tüncü diyen dişti dillerim Oh dillerim, oh dillerim Sen istesen men barayın yanına Oh yanına, oh dillerim Yaman tekil yaşlı dillerim Oh dillerim, gellerim
oku sellerin Geceler yolunu karaya gözün Dağımı atardın kurtarıp sedin Dağımı atardın kurtarıp sedin Ey sen kalan kaçtı dillerin Oh dillerin Oh dillerin Kırmızı diyen dişti dillerin Oh dillerin Oh dillerin Sen istesen men barayın yanına Oh yanına Oh dillerin Yaman fikir yaşlı dillerin Oh dillerin Gillerin Mehriban tamaşaçılar, yayılımda dekinden diyade biz söhbetimiz devam ediyet. İndiki sual, ilham siz için näme? Ilham, men özüm ilhammy misal üçin gow aýdym dinleýäne, kimin aýdym bolsun tapawdy ýok, taşaýurlyň aýdymlar bolsun, öz halifalarymyň öz deňduşsyň o düşkärli aýdymçylaryň aýdymyny tapawdy ýok. Gow aýdym dinleýärdi, men ilhamym joşýa. Inni iň köp dinleýän daşaryurt aýdymçylaryň, ýyldyrlaryň, ustadlaryň kim? Men esasanam hynda aýdymlaryny gow görýän, hynda aýdymlary köplenç dinleýän. Sebäbi aýdym sasyň otuny bütün dünýäde iň iňçe sasyň otu diýip hynda aýdymlar hasaplanýar. Şu ýerde hindi dilini tamaşaçylarymyza aýdym aýdyp berip bilersiňizmi? Bolýa. Yönü idinden şol aýdymyň manysyny düşündirmek şerti bilen. Sebäbi ýa mekan aýtdy da aýdymyň manysyny, sizin gymmatyny düşünmeýän aýtsaň aýdym tamaşaça ýeten okdyýa-da. Onda şu ýerde mehriban tamaşaçylar Eldar Ahmedow hindi dilini siz üçin aýdym aýdýar. Söhbetimiz soňra dowam edýär. Rabba ve Rabba ve Rabba ve Rabba ve Rabba ve Kyun hava pe tere saya hai dil kyun hai tanha mera है ज़ुबां मेरी अश्कों से कह पाओ ना क्यों दर्द है इतना तेरे इश्क में रब्बा वे रब्बा वे रब्बा वे रब्बा वे Rabba ve
Mehman tamaşaçylar, siz Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegine hindi dilinde aýdym dinlediňiz. Indi näme hakynda aýdym aýtdyň? Hemme biz hindiçe düşünemedik ýok da Eldar. Düşünüp manysyna, sözüň gymmatyna düşünüp aýdan saňa. Näme hakynda aýdym? Ben şol aýdymyň sözlerini internet arkaly aldım, terjimesini okap gördüm. Olaydym söýgü barada, elbetde bu söýgü nädip atlanyp bolýar diýen sözler bar. Düşünükli söýgü barada. Bir-birini gowurýarlar, ýöne gowurýanlaryny boyun araslar gelemek. Diýmek onda sen aýdymyň boyun egdirmeýän söýgü hakynda da. Eldar Ahmedow özüniň hindi diline aýdymynyň manysyny düşündirdi. Ýani Eldar hindi aýdymyny aýtmakka sowalym şeýletde ilham näme düşünipdim. Mekanin sen nowatyň şo sowala jogap bermeli. Sen üçin ilham nämedi? Men üçin ilham diýilen zat bir näşe bütün ýeriňizde özüň tanadan halipalar bolýar da. Ondan şolar görüňdi, öz halipalarymyz baýna Ataway Şargulifa bir köni ýanky ýazgylar bar da, bize miras galan ýazgylar bar. Germaniýada, Angliýada, Ýaponiýada, Amerikada beren konsertler bar da. Şol dünýäniň şo milletlerini türkmeniň taryhyna äkidip milli halk aýdymlarymyzy aýdyp özüni dinledip bilen bagşyda. Ine şu zatlar görüňdi, hasan bir hil ilham gelýärdi adama. Ilham diýilen zat bir mihmanlar ona garaşyp oturýar, haçan geljek belliler ilhamyň. Onuň mene şoňa zatlar görümdi, öwrenemdi, bir şolaň derejesine ýetip bolmady, bärägine bir ýetip bolmam kadyp şoňa bolan ymtylyş mende ilham döredýärdi. Mekan bir döreden süýje aýdymyňyz bar. Öz döwrüne gaty meşhurlyk galany. Baharjan diýe aýdymyň adı. Aýdymyň döreşi hakynda eger mümkin bolsa aýdyp beräýsiň. Aýdymyň döreşi hakynda görüňmersem ýatdan çykjak waka derler. Gurbanlykda, hiňillikde bir saç öňüne düşüp duran bir saçlar topuk ýalak bir owodanyň barken, şoň agraslygyna, bir sypaýlygyna, şoň owodanyňa maýil bolup döredilen aýdym. Ondan şoňyň adyny bildimde. Ýene-de ertesi günem şo hiňillikde men aýdym aýtmalym, ertesi güne şen şon bir günüň içinde ýadyp döredik gelip ertesi günem şol aýdym aýtdym, o gyýdym seredip dur özüne düzlendiň bildi şo gyý. Şeýdip dören aýdym. Aşga düşüp döreden aýdym, şoğlam çykypdyr mekan. Aşga düşden aýdym, bakymam döreýärken oňa da göz ýetirdi. Onda şu ýerde Mekan Şalmedowyň meşhur aýdymlarynyň biri Baharjan diýen aýdymy dinleýär mehman tamaşaçylar. Çağardın sen oňadan ay bakarcan, dağ yüzüne çıkan keyittin, çeşme uydu biten ter güllen, nädedinniň gözen kıyzan, sen oňadan ay bakarcan, bakarjan söýen jennetiň ter gülü, aşkynda yanarman meni. Bahar
sen üçün coştu. Sen manasip ay bakırcan, aşkında gil Mecnun nene. Sen istesin buluyn pirhat, aştaşma gil bolma sen yat. Sen manasip ay bakırcan, bakırcan söyyen cennetin tervili. Aşkında yanarma meni, bakırcan söyyen cennetin tervili. Aşkında yanarma meni, ah uğrunda köydürme meni. Mehriban tomoşaçylar, aydymly saatly söhbetli gepleşigimiz dowam edýär. Dehinden ziyada iki tane dehin söhbetimiz. Eldar Ahmedow, Mekan Şalmedow. Men sowalama dowam edýän. Watançylyk duýgusyny iki söz bilen beýan etmeli bolsa, näme diýerdiň Eldar? Gözümün göreci diýerdim. Berekella. Mekan, watançylyk duýgusyny iki söz bilen beýan etdiýseler näme diýerdiň? Watançylyk duýgusyny iki söz bilen beýan etmeli bolsa, ene toprak diýerdim. Ýöne şahyryň bir bent goşgusy bar, watan hakda aýtmaly bolsa şonu aýdasym meli. Gyýdyňyny artyk söze dayanma, söýgä söz görek gel, gerekdir anam. Söýme watanyň gursoňy urup, eneň söýüşiňdek söýber onam diýdi. Türkmen halky öz watanyny enesi ýaly, atasy ýaly ezid görýär. Hakykatdanam edid arkadaşymyzam watançylyk duýgusyny ene bolan söýgü bilen deňeýär. Ene taqdim muqaddeslige taqdim diyen eserini bize peşkeş vermek bilen mehriban arkadaşymyz watanyň ene toprağyň ne derece türkmen üçin edildigini, ene muqaddesliginiň türkmen üçin ne hili derecededigini bize görkezmek üçin şu eser sowgat etdi. Mehriban arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun. Edil arkadaşymyzy dünýäge getiren edil denen mehriban käbäňizinden hiç wagt ýylgyryş nury öçmesin.
dekinden ziyade biz söhbetimiz devam edýäs. Inniki sowal. Millilik näme? Millilik ne şu çayına koyyan kese, üç gedek ýygyny şu gaýtarmaly. Şoňa öden men üçin millilik. Dograma, gatlama, pişme, türkmeniň toýlary, gelin aljysy, at gulagy, emme zady men üçin millilik. Millilik sen üçin mekan näme? Dähedem desem menen ýörep gelýän gelin, şo gelini mehribanine barp yüzüne silýär, o şeýne şu men üçin millilik. Umuman türkmeniň durmuşy, türkmeniň milli häsiýetleri, milli aýratynlyklary däbi destury millilikde. Arkadamydam şu gün türkmeniň şol milli gymmatlyklaryny hasam şöhretlendirýär. Türkmeniň medeni mirasyna, milli gymmatlyklaryna aýratyn üns berýär. Bizem şoň üçin şekilli aýdymlar döredimizde şol millilikleri, milli aýratynlyklary, türkmeniň milli häsiýetlerini açyp görkezmäge has uly üns berýär. Mehman tomoşaçylar, ýaýlymda zekinden ziyade meniň söhbetdeşlerim Mekan Şalmedov, Eldar Ahmedov gyzykly söhbetler etdik. Aýdym hakda, saat hakda, derejelik hakda dinleýijilere siziň aýdymlaryňyzy ýetirdik. Uly lezzet bilen dinleýändirler diýip umyd edýän. Indi söhbetimiziň ahyryna maşgalaňyz hakda aýdyp berseňiz, tomoşaçylar üçin gyzykyrlar näçe perdendiňiz bar? Eldar sen başla. Men 2 sany oglum bar. Ol oglum ene 3 ýaşady. Töweleme. Kiçi oğlum 6 aylık. Olusunun adı Yunus, kiçi oğlum Adam Khan. Mekansın? Benim 2 tane oğlum var. Ulu oğlum 4 yaşında, kiçi oğlum 2 yaşında. Ulu oğlum adı Osman, kiçi oğlum adı İbrahim. Bağlalarınızın baktına koyunun, maşgalaňyzda hemişe avadanlyk bolsun. Iň ullukan fiýlaňyz tomoşaçylaryň gyzgyn el çarpışmalary bolsun. Şu füýji aýdymlaryňyz teleýaýlymlarda, sahnada, konsertlerde, toý bayramlarda ýanglanyp dursun, toýlaryň, dawaralaryň bebegi bolsun siziň aýdymlaryňyz. Alnım dertte ve hasratta, yüregim yan ursakta, gözlerim kamgın seren yer, beýdip aşygyny ýapma. Söyýän sensiz oňup bilmen, sen gitme, yarın meni ýalňyz goýma, terk etme, ben seni yüreğimden sevdim men, yarın meni derde goýma. Şaşmağa sen gelerdin, yıllara bana seyredirdin. Şol günlerimde dolanır mı? Bilmedim, bilmedim. Söyýän sensiz oňup bilmen, sen gitme, yarın meni ýalňyz goýma. Ben seni yüreğimden sevdim men.
sevgim bollum jerenin. Senin kayga meni bolsa attılar oda. Hani ikimiz de şöyle kuvada. Indi karıştırma geleceğinin. Aydımı sana ayrı yazdım barbada. Senin kayga meni bolsa attılar oda. Hani ikimiz de şöyle kuvada. Yüreğimin kalanı sensin jerenin. Jerenin, gel gül jeren. Gel yanıma, gel jeren. Sen olmasan men dünyam dardır. İlki sevgim bollum jerenin. Jerenin, gel gül jeren. Gel yanıma, geleceğin. Sen olmasan men dünyam dardır. İlki sevgim bollum jerenin. Sarılıp sonlu dikeni yüreğimi batırıp kallı. Aşık oğlum sana yüreğim verdi. İndi karıştırma geleceğinin. Güllerin elinde mi sarılıp sonlu dikeni yüreğimi batırıp kallı. Aşık oğlum sana yüreğin verdi. İndi karıştırma geleceğinin. Jerenin, gel gül jerenin. Gel yanıma, geleceğin. Sen olmasan men dünyam dardır. İlki sevgim bollum jerenin. Jerenin, gel gül jerenin. Gel yanıma, geleceğin. Sen olmasan men dünyam dardır. İlki sevgim bollum jerenin. Aydımda sadece bize görüllü Nusku Halipa hormatly arkadaşymyza uzak ömür, can sağlyk, il ýurt bähbetli alyp barýan işleriniň rowaç bolmagyny, berent başynyň aman bolmagyny dileýär. Arkadaşymyň saýasynda ine awaza gidip deýinje aljakmy, ýa-da şifahanalary gitjekmi? Biziň ýurdumyzda ähli mümkinçilikler döredip berdi hormatly prezidentimiz. Ediz arkadaşymy Türkmen halkynyň aladasyny şeýle ullun edýär. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Biz nire seresegim ediz arkadaşymyzyň eden işlerini görýäs. Ediz arkadaşymyzyň halk hakynaky eden aladalaryny biz nire seresegim görýäs. Hormatly prezidentimiz şeýle uly mümkinçilikler döredip berdi. Ine biz aýdymçylary, ähli pudaklary hormatly prezidentimiň eden aladalary şeýle bir çäksiz. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, alyp barýan işler ilmi damary wajal. Bizim ediz arkadaşymyň saýasynda şu owadan ýurdumyzy
evi vatanymyzy, aýdymlarymyzy bilen wasp edersiz. Goy owadan ýurdumyzda, owadan watanymyzda, owadan aýdymlar ýaňlanyp dursun. Sag bolun. Toýda görüşeliň. Sag bolun. Savurma güllerin ellerinde, koyma divana koyma sen beni, sen ki yüreğim sen ki, o güllerin sayır gülün belki, gül ki durmuşum belki sevmeni, sevgiden dolu yüreğim bir kız sen.
sala tapman gittin derdime dova dünyam sensiz boşap kaldı kuşlar gitti sen bilen bile bir başıman yaprak döker yere ay kim çıkma geceler seylene asman sensiz boşa kalıyor